Salam qadırdan illeşler. Rabbimizin bereketlerini, merhametini, parahatçılığını sizin her biriniz üçün bir var, kudretli Hudaýymyzdan dilek edýärin. Biz bugünkü programmamyzda mukaddes ýazgylary öwrenmege dowam edip, Ýahýanyň hoş hawary 14-nji baby öwrenip tamamlarys. Ýahýanyň hoş hawarynyň 14-nji babyna İsa Mesih şägirdlerine göwnlük berici sözleri bilen başlanýar. Ve 1-nji aýatda İsa Mesihiň haçta ölmeligini, şägirdi tarapyndan haýynlyk ediljegini we şägirdleriň hem onu taşlap gitjekdiklerini eşidenlerine, lapkeşlige uçuran resullaryna "Yüreğiniz gussa batmasın, Hudaýa iman edin, maňa iman edin" diýen sözleri bilen göwnlük berýär. Ve İsa Mesih bu babtaky soňky sözlerine hem şägirdlerine muňa meňdeş sözler bilen göwnlük berýär. Bu gezek olara rahatlyk berýändigini wada berýär. Bu sebäpden bu 14-nji babyň soňunda hem İsa Mesih şeýle diýdi: "Men size rahatlyk goýup barýaryn. Öz rahatlygymy size berýärin. Men muny dünýäniň berişi ýaly bermeýärin. Yüreğiniz gussa batmasyn, gorkmaň." Parahatlyk sözü bilşimiz ýaly dünýäde gaty köp ulanylýan sözleriň biridir. Alaytada bu günlerde dünýäde parahatlygyň azalandygyna has üns berse bolýar. Gaty köp ýurtlarda dynçlyk we parahatlyk bolman, tersine uruşlar, söweşler, halklar arasyndaky ýa-da bir milletiň öz içinde dürli toporlary arasyndaky dawa jenjelleriň köpelendigini günde günaşy täzeliklerde görse bolýar. Dünýäniň hemme ýerinde diýen ýaly parahatlyk üçin bolan gurrunlar gaty köp edilýär. Eger adamzat taryhynyň 8000 ýylyny alyp baha berenimizde, şol müňlerçe ýyllaryň dowamynda insanlaryň parahatlykda ýaşaman, tersine şol döwrüň iň köp wagtyny uruş, dawa jenjellerde, söweşlerde geçirendigini tarihi alımları aýdýarlar. Dünýäde bolýan ýagdaýlara seredip, özümiziň hem howsala düşýän ýagdaýlarymyzy görse bolýar. Bular netijesinde özümizde hem dynçlygymyz, rahatlygymyz bolmaýan ýagdaýlary gaty köpdir. Diňe bir söweşlerde, durmuşymyzdaky ýa-da ýurdumyzdaky ykdysady, maddi ýagdaýlaryň hem gowy därligi, çağalarymyzyň, nesillerimiziň gelejegi baradaky ýagdaýlar hem ýa-da jemgyýetimizdäki ahlaksyzlygyň artmagy, günähleriň köpelip, söýgüniň, mähir hormatyň azalmagy hem biziň kalbymyzda gaýgy alada, gorky, gam gossa, bynjalyk döredýär. Hudaýymyz biziň bulary baştan geçirjekdigimizi bilýär. Çünki her bir insan durmuşuna şeýle bir rahatlyk getirjek ýagdaýlardan gaçyp bilmejegi bellidir. Eger bu baştan geçirmeseňiz hem wagty gelip gaýgy alada döretjek, gorku döretjek ýagdaýlara hökman durmuşyňyzda duş geljegiňiz bellidir. Bu sebäpden İsa Mesih Rabbimiz bize rahatlygyny wada berdi. Mukaddes ýazgylarda 365 ýedek parahatlyk, ýagny rahatlyk diýen söz gawat gelýär. Bu bolsa ýylymyzdaky her bir günümizde bir gezek Hudaý parahatlyk diýip aýdyp bize göwnlük berýän ýalydyr. Ondan başga da dünýäniň köp ýerlerine, köp milletlerine adamlar bir-birlerine hem salam diýen söz bilen salamlaşmagy hem insanlaryň kalbyna hemişede parahatlyga bolan küýsegiň we arzuwyň bardygyny bize görkezýär. Bilşimiz ýaly salam sözü parahatlyk ýa-da rahatlyk diýmegi aňladýar. Ýöne çyn rahatlygy bize diňe Hudaý berip bilýär. Hudaýdan gelýän rahatlyk bu dünýäniň wagtlaýyn rahatlygy ýaly däldir we dünýädäki zatlara we ýagdaýlara bagly däldir. İsa Mesih men size rahatlygymy berýärin diýdi. İşaya Peygamber 9-njy babda şeýle diýilýär: "Biziň üçin çağa doguldy. Bir ogul berildi bize. Hökümdarlyk onuň gerşinde bolar.
Onun adı acayip maslahatçı, kudretli Hudaý, ebedi ata, parahatlyk şahzadasy bolar. Hökümdarlygy dinusyz öser, parahatçylygy tükeniksiz bolar. İsa Mesih'e beriljek atlaryň biri hem parahatlyk şahzadasydyr. İsa Mesih rahatlığımızın çeşmesidir. Bu sebepten İsa Mesih'i tanap, ona iman edenlerde Hudaýyň isleýän rahatlygy bolup bilýär. İsa Mesih bize rahatlygyny wada berdi. Bu sebepten ol rahatlygy bolmadyklary, kalbyna gam gussasy, gaýgy aladasy bolanlaryň baryny öz ýanyna çagyrýar we olara dinçlik we rahatlyk wada berýär. Näme üçin İsa Mesih resullaryny we bize yüreğiniz gussa batmasyn, gorkmaň diýär. Çünkü birinciden İsa Mesih biz iman edenlere kime iman edendigimizi ve iman eden İsa Mesih Rabbimizin kimdigini ve nämeler edendigini ýatda saklamagymyzy ve İsa Mesihimizin bardygy üçin biziň gam gussa batmaly däldigimizi ýatla diýär. Çünkü yol, hakikat ve ýaşaýyş oldur. Biziň gelejegimiz ve hatta ölüp Hudaýyň ýanyna barmaly bolanymyzdaky umydymyz, gutuluşumyz, bagyşlanmagymyz ve Hudaý tarapyndan kabul edilmegimiz hem ol arkalydyr. Bu sebepten İsa Mesih şagirdlerine gaýgy etmeň, çünkü men siziň üçinem yer taýýarlamaga barýaryn diýip wada berdi. Ve gelip yine de özüne iman edenler alıp gitjekdigini wada berdi. Bundan başga da dileglerimize hem İsa Mesih jogap berjekdiginiň wadasy we biziň üçin alady diýendigi hem bize teselli berýär. İkinciden, biz näme üçin bu dünýäde gam gussa batyp gorkmaly däldirmiz? Çünkü İsa Mesih'e iman edenleri İsa Mesih Rabbimiz ýeke goýmajagyny, olaryň kalbyna we ýanynda boljakdygyny wada berdi. Şonuň üçin hem İsa Mesih özü ýaly himayatçy, göwnlük berici, hakikat ruhu, Hudaýyň mukaddes ruhuny özüne iman edenlere bermege wada berdi. Ve çyndan İsa Mesih'e iman edenler kalbyna mukaddes ruhun ýaşaýandygyny, her bir ýagdaýda gollaw berip, güç kuwwat berýändigini bilýärler. Mundan başga da İsa Mesih'e iman edenler Hudaýyň söýgüsini dadyp görýärler. İsa Mesih'e iman edip, ona boyun bolup ýaşaýanlary ata Hudaý hem söýýär. Hudaý İsa Mesih'e iman edenlerden razı bolýar, hoşal bolýar ve ata Hudaý İsa Mesih ve mukaddes ruhtaky bir var Hudaý biziň bilen ajaýyp ara gatnaşykda bolýar. Ine bu sebepten hem biz gam gussa, gaýgy alada da ýaşamaly däldirmiz. Çünkü dünýädäki we durmuşymyzdaky bolup geçýän ähli zatlaryň üstünden kudretli Hudaýymyzyň erk ýaty bardyr. Ve şol kudretli Hudaý hem biziň bilendir. Üçüncüden İsa Mesih Rabbimiziň özündäki rahatlygyny bize vermege wada berdi. İsa Mesih 3 aýratyn ugurda öz rahatlygyny, ýagny parahatçylygyny bize berýär. Birinji bilen İsa Mesih bize bu aladaly, kynçylyklary bolan dünýäde bize rahatlyk berýär. İsa Mesih Rabbimiz ýerdäki durmuşunda bize özündäki rahatlygynyň misalyny görkezýär. Bilşimiz ýaly İsa Mesih dünýä insan olup gelmeli bolan döwrü hem 2000 ýyl mundan odal hem dünýä uruşlardan, dawa jenjellerden, aladalardan, iqtisady we beýleki ugurlarda kynçylyklardan doludy. Garypçylygyň, keselçiligiň, adalatsyzlygyň, zorluklaryň köp döwürleridir. İsa Mesih'i bilşimiz ýaly köpler kabul etmediler. Onu izarladylar, ona gargyş edip sögünç aýtdylar. Soňunda hem nähak ýere höküm edip haçta ölüm cezasyny hem berdiler. Ýöne İsa Mesih'in hiç haçan hem gaýgy aladaga düşendigini ýa-da bir rahatlykda özüni ýitirendigini görmeýäris. İsa Mesih hemişe hem bize kämil we mukaddes insanyň misalyny berdi. İsa Mesih
yerdäki kämil we mukaddes durmuş arkaly, ýagny ata Hudaýyň erk ygtyýaryna dolu boyun bolup, Hudaýyň şöhraty üçin hemme zady edip ýaşamak arkaly, hemişe-de onuň erki bilen hereket etmek arkaly özünde rahatlygy bardy. Inni bolsa, şol rahatlygyny İsa Mesih biziň bilen hem paýlaşmak isleýär. Çünki ol parahatlyk şahzadasydyr. İsa Mesih Hudaý bilen bir bolanyň özüdigi üçin parahatlygyň çeşmesi hem oldur. Bu sebäpden İsa Mesih'i tanap, ol bilen ýakyndan aragatnaşyk etmek arkaly biz hem her bir ýagdaýymyzda rahatlyk tapyp bileriz. Çünki biziň kalbymyzda bu wagt parahatlygyň şahzadasy ýaşaýanlar. Şonuň üçin Hudaýa bil baglap ýaşamak barada. Mukaddes ýazgy ine şeýle diýär. Öz düşünjäňe dayanma. Bütün ýüregiň bilen Rebbe bil bagla. Bar işleriňne onu tana. Ol seniň ýollaryňy dogrular. Eger bugünkü gün hem henizem kalbymyzda Rebbiň rahatlygy ýok bolsa, onda belki de biz öz düşünjämize, ýagdaýlarymyza esaslanyp ýaşaýanlar. Rebbe bil baglaýan däldir. Ýa-da öz güýjümize, akylymyza, baýlygymyza bil baglap, tekebbirlikde ýaşaýanlar. Ýa-da başymyza düşen ýagdaýlardan çykalgany dünýäniň ýörelgeleri bilen, ýa-da günäli hereketler bilen çykalga tapmaga çalışýanlar. Agyr ýüküň astynda bolsakda, Reb İsa Mesihiň ýanyma gelin, pes göwnlügi geýinin, şonu rahatlyk taparsyňyz diýen çakylygyny ret edip, şol agyr ýükleriň astynda galýansyňyz. Emma şeýle ajaýyp Rebbimiz olan İsa Mesih'e bil baglap, hemme işlerimize onu tanap, ona boyun bolup, onuň pes göwnlügini geýnenimizde Hudaý biziň ýollarymyzy dogrulaşakdygyny wada berýär. İkinciden İsa Mesih'in berýän rahatlygy, onnaky rahatlyk diňe bizi gaýgy aladaly dünýäde rahatlyk bermek bilen çäklenmän, bize içki dünýämizde, ýagny ruhy taýdan hem rahatlyk berýär. İsa Mesih'in dünýäge gelmeginiň maksady adamzady Hudaý bilen aragatnaşygynda olan parahatçylyga hem ýetirmek üçin. Bilşimiz ýaly Adam atadan başlap, insanlar Hudaýa boyun bolmazlyk netijesinde günäli bolup Hudaý bilen aragatnaşygyny bozdular. Hudaýa garşy göreşýän şeytanyň ygtyýaryna özlerini boyun edip, ol gara güýçleriň tarapynda bolup Hudaýa garşy boldular. Netijede parahatlyk bozuldy. Şeýle ýagdaýda bolmadyk, hiç bir adam ýokdur. Her birimiz günälidir we netijede Hudaýdan aýryldyk. Onuň şöhratyndan mahrum boldyk. Hudaý öz adalaty we mukaddesligi bilen günäniň jezasy ölümdir. Gan dökülmän bagyşlanma, ýagny Hudaý bilen parahatlyk dikelmez diýdi. Hudaýyň kämil we mukaddes kanuny Hudaý bilen adamzat arasyndaky ruhy parahatçylygyň emele gelmek üçin kämil we mukaddes kan bilen tölenmeliligini talap edýär. Ýöne insan bolanlar arasynda bu kämil tölegi töläp biljek hiç kim ýokdur. Bu sebäpden baştan başlap Hudaýyň özü bu ýagdaýdan çykalgany wada berdi. Ve göklerden özünün gelip adamzat üçin bu kämil tölegi tölejekdigini wada berdi. Wagty gelip 2000 ýyl mundan ozal Reb Hudaý bolan Hudaýyň baky gudratly sözi yere insan keşbine geldi. Ve haşta özünün mukaddes kanyny dökmek arkaly ve janyny pida vermek arkaly bu tölegi töläp özüne iman edip kabul edenleri Hudaý bilen ýaraşdyrdy ve ruhy taýdan parahatlygy bize berdi. Hudaýyň ýazgysy bu arada ine şeýle diýär. Hakykatdanam Mesihiň özü biziň parahatlygymyzdyr. Ol öz janyny gurban edip bu iki topary bir etdi. Olaryň arasyndaky düşmançylyk diwaryny ýykyp taşlady. Ol Tewratyň kanunlaryny we däp desurlaryny ýatyrdy da iki halky birleşdirip
täze bir halky yaratdy we parahatçylygy berkarar etdi. Ol haçtaky ölüm arkaly düşmançylygy ýok etdi we iki topary bir beden kimin edip olary Hudaý bilen yaraşdyrdy. Belki sizin käbiriniz meniň gaýgy aladam ýok, dynçlygym hem bar diýensiňiz. Dogry, belki bu wagt dünýädäki bolýan zatlar, gaýgy aladalar saňa täsirini ýetirýänlerdir. Ýöne bir gün gelip, sen hem yaradan Hudaýyň öňünde ölüp höküm edilmäge durarsyň. Hudaýyň hökümünden gaçyp gutuljak hiç kim ýokdur. Bu sebäpden gadyrdan nos, senne Hudaý bilen parahatçylygyň barmy? Ol senin günälerini bagyşlap, seni kabul edermi? Diňe İsa Mesih arkaly bolan bu yaraşygy sen kabul etdiňmi? İsa Mesihiň halaskärdigini kabul edenimizde Hudaý bilen yaraşyp, ol bilen parahatçylyga eýe bolýarys. Haçanda İsa Mesih biziň durmuşymyzyň Rebbi we eýesi bolanna, ýagny onuň buýruklary esasynda ýaşap başlanymyzda Hudaýyň rahatlygy biziň kalbymyza gelýär. Hudaý bilen parahatlykda bolmak we Hudaýyň parahatçylygynyň biziň kalbymyzda bolmagy, ýagny bularyň ikisi hem biziň üçin gaty gereklidir. Belli ilahi alim James Oswald şeýle diýdi: Parahatlyk bu kynçylygyň durmuşda ýokdugy däl, Hudaýyň özüniň biziň ýanymyzda barlygydyr. Şeýle rahatlygy bolan adamlary durmuşundan tanasa bolýar. Beýle Hudaýyň rahatlygyna eýe bolan imanly doganlarymyz kynçylyklarda hem, hatta ölüm bilen yüzbe-yüz bolanda hem, izarlanmalarda hem Hudaýa bil baglap onu şöhratlandyrýarlar. İmanlaryna sarsman berk durýarlar. İsa Mesihiň rahatlygynda ýaşaýanlar gaýgy alady edip ýa-da günäli ýollar bilen çykaly gözläp ýaşamaýarlar. Tersine iň kyn günlerinde hem Hudaýa bil baglap şükür edip ýaşaýarlar. Şeýle doganlardan biri hem Gowhar atly doganymyzyň şaýatlygyny mysal getirse bolýar. Gowhar doganymyz 90-njy ýyllaryň ortalaryna Lebap vilayatyna İsa Mesih Rebbimize iman getiripdi. İman getiren gününden başlap köp ýyzarlanmalar, nähak ýere yamanlamalara duçar bolupdy. Hatta işinden hem İsa Mesih'e iman edenler üçin kovulupdy. Munun üstesine de maddi tarapdan hem kıyınçılıklar çekýärdi. Çağalar yaş olan soň, ýan ýoldaşynyň hem işsizligi netijesinde diňe özü maşgalasyny dolandyrmaly bolupdy. Başga ýerde iş tapman soň, kiçijik çağalary bilen owasyndaky adamlaryň öýlerine otunu orup bermek ýa-da başga öý işlerini edip berip pul gazanýardy. Bularyň üstesine de ol döwürlerde İsa Mesih Rebbimize iman edenlere güýçli ýyzarlanmalar, zorlanmalar hem gelen döwürlerde. Beýle kynçylyklarda köp adamlar gorkuda, gaýgy alada da, hatta imanyn dänip dünýäge gidýänler hem az däldi. Emma Gowhar doganymyz imanyna sarsmaýan, hemişe Rebbi İsa Mesih'e bil baglap, onu şöhratlandyryp ýaşaýan biridi. Käbir imanlılar şol döwürlerde iňirdäp, özlerini başga doganlaryň ýardam etmeýändigini aýdanlaryna, özünde kynçylyklary ýeterli bolsa da, başgalaryň ýardamyna ýa-da olaryň ýagdaýyna göz dikmän, bu özümdäki ýagdaýy Rebbim maňa berdi. Ve şu ýagdaýda hem maňa İsa Mesih Rebbimiziň nuruny saçyp, şu öýüne hyzmat edýän owadaşlama hem paylaşmak mümkinçiligini ol maňa berdi. Eger başga bir maňa ýardam edip, öýümde oturan bolsam, Rebbi şöhratlandyrmak üçin bu mümkinçiligi tapmazdym diýip jogap beripdir. Soňunda Gowhar doganymyz gynansak da rak keseli bilen sırkawlap, heniz 50 ýaşyna hem ýetmänke bu dünýäden gidip Rebbine gowuşdy. Hatta şeýle agyrly ölüm ýastygyna, ölümine garaşyp ýatanda hem doganlaryň Gowharda bar olan Rebbin rahatlygyny, Rebbe olan söýgüsini görenliklerini aýdyp şaýatlyk edipdiler. Bu doganymyz barada başga da ajaýyp şaýatlyklar bar. Ýöne şu ýerde ýatlap geçenlerimizde İsa Mesih Rebbimizi tanap, ona bil baglap,
onun acayip söýgüsünden, rahatlığından dolu bolanın durmuşuna Hudaýyň rahatlygynyň şeýle kyn ýagdaýlarda hem imanda berk durmaga ýardam edýändigini görse bolýar. Her birimize Rabbimize wepaly bolup, onun rahatlygynda galmaga Hudaýymyz ýardam etsin we bular arkaly Rabbimiziň ady şöhratlansyn. İsa Mesihiň bize berýän rahatlygy bu dünýäniň rahatlygy ýaly däldir. Bu dünýäniň ýörelgelerine, wagtlaýyn zatlara, ýagdaýlara bagly bolmadyk bir rahatlykdyr. Elbetde adamlar bu dünýä mahsus bolan wagtlaýyn rahatlyga eýe bolup bilerler. Mysal üçin biraz maddi ýagdaýga ulaşanna, ýa-da käbir arzu eden zatlaryna ýetenne, ýa-da nähildir bir wezipe edikleri üçin rahatlykda ýaly duýguny başdan geçirýärler. Ýöne bularyň bary wagtlaýynlar we diňe belli ýagdaýlara baglydyr. Hudaýyň rahatlygy bolsa, ýagny İsa Mesihiň bize berýän rahatlygy bu dünýädäki zatlara we ýagdaýlara bagly däldir. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýdi? Öz rahatlygymy size berýärin. Men muny dünýäniň berşi ýaly bermeýärin diýdi. Yalan dinlerde insan ýörelgelerine baýlyk, şan şöhrat hem, häkimiýet we wezipe hem, ýagny hiç bir zat İsa Mesihiň berjek iki taraplaýyn rahatlygyny, ýagny Hudaý bilen bolan parahatçylygy we Hudaýyň özünden gelýän parahatçylygyny berip bilmeýär. Onu bize diňe İsa Mesih berýär. İsa Mesihiň şägirtlerine wada beren rahatlygy üçüncü bir tarapdan bize hatta gelecekte boljak zatlara sabırly garaşmakda hem bize diňçlik berýär. Dinler hem insan düşüncelerine dayanan ýörelgeler de bize bugün hem gelecekte boljak zatlara garaşmakda da rahatlyk berip bilmeýär. İsa Mesih'e olan iman bolsa bize gelecek üçin hem rahatlyk berýär. Doğrudanam gelecekte näme bolarka? Ölüm başymyza gelse näme bolarka? Hudaýyň höküm gününde durmaly bolsam maňa näme bolarka? Ahir zaman gelse näme bolarka diýen soraglar hem bizi gaýgy alada we gorka salyp bilýär. Emma İsa Mesih Rabbimiz näme diýdi? Size men gidip barýaryn. Emma ýanyňyza gaýdyp gelerin diýenimi eşitdiňiz ahyryň. Eger siz meni çyndan söýýän bolsaňyz, meniň atanyň ýanyna gidýändigime şatlanardyňyz. Çünki ata menden beýikdir. Men size bu zatlar amala aşmazdan öň aýtdym. Amala aşan wagty inanarsyňyz. İsa Mesih Rabbimiziň bu dünýäden ölüp, soňra üçüncü gün ýene-de dirilip, göklere gudratly, şöhratly ýerine götürilendigini bilmeklik gaty wajypdyr. Sebäbi hiç kim hiç haçan ölüp, soňra dirilip, diri göklere gidip bilmedi. İsa Mesih gudratynda muny berja etdi. We ýanyňyza gaýdyp gelerin diýip, muny hem berja etdi. İsa Mesih şägirtlerine näme diýdi? Men sizi ýeke goýmaryn, gaýdyp gelerin diýdi. Ve bulary hem berja etdi. Ýagny İsa Mesih edil aýdyşy ýaly aýdanlaryny ýüz göterin berja etdi we berja eder. Mysal üçin İsa Mesih ölüp üçüncü günü dirildi we şähertleriniň ýanyna gaýdyp geldi. We özüniň diridigini 40 günüň dowamyna suwud etdi. Soňra dirilenden soňra 50-nji günü ýene-de mukaddes ruhuny olaryň üstüne iňlermek arkaly hem olaryň ýanyna gaýdyp geldi. We ahir zamanda dünýäniň soňunda hem göklerden gudratyna we şöhratyna gaýdyp gelip dünýäni höküm edip ähli zady täzelejekdigini hem wada berdi. We muny hem hökman berja eder. İsa Mesihiň aýdyp wada berenleriniň dolu berjay bolandygyny görenimizde bizde gelecek üçin hem rahatlygymyz bolýar. Onun aýdanlarynyň amala aşandygyny görenimizde imanymyz artýar we berkeýär. Ondan başga da İsa Mesih Rabbimiziň ruhu dünýäniň üstünden, ýagny hatda şeytanyň hem üstünden ygtyýarynyň bardygyny, şeytanyň oňa garşy hiç bir zat edip bilmejegini, ýagny onuň
ıhtiyarının İsa barada ýokdugyny bilmek hem bize rahatlyk berýär. Şonuň üçin İsa Mesih şeýle diýdi: "Maňa inni siziň bilen gepleşere köp wagt galmady. Sebäbi bu dünýäniň hökümdary şeytan geldi. Onuň men babatda hiç hili ıhtiyary ýokdur. Emma dünýä meniň atany söýýändigimi, atanyň özüme näme buýuran bolsa, şonu berjaý diýändigimi bilmelidir. Hany turun, bu yerden gidelim. Rabbimiz İsa Mesih yeňijidir. Ol şeytanyň kellesini haçtaky ölüm arkaly mınjyratdy. Onu güýçsüz etdi we bizi şeytanyň ıhtiyaryndan halas edip bize hem yeňişli durmuş berdi. İsa Mesih'te bolanlaryň üstünde şeytanyň we onuň gara güýçleriniň ıhtiyary ýokdur. Elbette şeytan wagtlaýynça dünýäniň hökümdarydy. Emma İsa Mesih onuň başyny mınjyradyp öz ölüm arkaly ölüm üçin tölenden sonra ona iman edenleri şeytanyň elinden halas etdi. Gadyrdan dost, gelecekteki Hudaýyň höküm etjek gününden we şeytanyň ıhtiyaryndan, günäniň gulçulygyndan halas bolup, İsa Mesih'teki rahatlyga ew bolmak isleýärmisin? İsa Mesih'e değişli bolanlara şeytanyň gara güýçleriniň täsiri yetmez. Şeytan olary özü bilen baky dowzak oduna hem alyp gidip bilmez. Siz kimin elinde galmak isleýärsiňiz? Mähruwan imany doganlar, İsa Mesih Rabbimizdäki rahatlygyňyz barmy? Ya-da aladalaryň içinde ýaşaýarsyňyzmy? Durmuşuňyzda kime bir baglaýarsyňyz? Bu soralara jogap bermek gaty wajypdyr. Bu wagt bolsa İsa Mesih Rabbimiziň rahatlygynda bolmak we galmak her birimize nesip etsin dip her biriňiz üçin dilek edýärin. Amin.